Dur. Dur. Gel dördüm. Nirden alyp gelýäň? Aýt goýberjek. Aýyl ho bar. Çöz doganyň seni. Aýyl bar. Çöz doganyň seni. Aýyl ho bar. Aýyl. Alyp gelýäň. Ýetsin ýerre başynda dur näme? Ay, aýyl hudaýyňdan tap aýyl. Sen tapbaýyň. Aýyl ho bar. Ay, aýyl. Gelem gelýän. Gel ağam gel. Aýyl ho. Gel zat bana. Gel ne zat bana. Aýyl ho bar. Dur ne şimdi zat var orada. Halar uçtu. Aýyl ho bar. Çıktık doganyň seni. Ay, aýyl ho bar. Dur. Gel kes gel kes. Aýyl ho bar gumuňy çek. Aýyl ho bar gumuňy çek ho. Gel rahat olma. Gumuňy çek. Gel rahat olma. Gumuňy çek ho bar. Awariýa boldy Hudaý. Awariýa boldy. Üstümde Dawut pygamber ýöresin.